Serdarjan töwleme bugün toýly günne gabat geldik. Şertim 1 minutyň dowamyny howwa ýady ýok diýmeler. Aň satjak. Sen taýynmy? Taýyn bolsaň wagt gitdi. Anana gaty gowurýan storagla hemme aýdym çada berýän özüňe ýyllar hasaplaýanmy? Ýyllar hasaplan, töwleme. Itmernip eden hereketleň boldumy? Kän. Arasynda bolýar. Durmuş ettirýär. Durmuş terbiýeli. Dogry. Dogry? Durmuş terbiýeli, dogry. Dogry. Näçe ýaşyňda sen? 30. Geljekde 31 ýaşamaly. Gelecekde 30 ýaşama. Ha, geljekde 30 ýaşamaly. Geçimden düştüm durmuş halıma Eretmedim sağız oğluma Gyzylgul töwleme toýdan toýa ahir tapdyk. 1 minutyň dowamyny şertim howwa ýady ýok diýmeler. Aň saçyk sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Göýek jigulym ýalady. Lada. Lada dogry dämi? Dogry. Dogry, dowam edýär. Bagtlym sen? Bagtly. Hudaýa şükür. Gowurýan soraglamyň biri sen özüň ýylly hasaplaýanmy? Entek. Kataplama. Hasaplanar. Ýüregiň zanetmi? Zanitler. Zanetdel? Zanitler. Öz ýoluň tapdyňmy? Tap baryan. Ýolam şumat. Yalla. Özüň o gadan hasaplaýanmy? Elbetde. Mene malalaşýan çykarýan aýdymdan ilki bilen kime diňledýän? Ödüm dinleyen, ödümün göğünde yarasa, beyleklerde yarar deyip ilki bilen ödüm ödünememi. Umuman özüň diňleýän ilki. Oo. Vi. Lada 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 kalambada biz uçraşkan yılları hiddettik hamada. Şertime aň satjak 1 minutyň dowamyny howwa ýady ýok diýmeler. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň, toşu taýynam? Taýyn. Taýyn. Halipaň mam, Durmuş tecrübem Halipa. durmuş köp zada öwretdi. Durmuş taky geçen tecrübem Halipa. Howwa diýdin? Gel sensiz koyma 1 minutyň dowamyny howwa ýady ýok diýmeler. Aň satjak, iki danjak söz gaýtylamalar. Şertime düşnükli dogry dämi? Hawa düşnükli. Ýok, inniýetdi, wagt gitdi. Niti anan ýanmy? Ana ne? Sen gysgançmy? Hiç şey ýagdaý. Gysganç däl. Hiç şey. Hiç şeýle gysganç däl, näme? Hiç şey kıskançta. Dogry, ýalançym sen. Yaransam da. Bagtlymy? Elbette baktı. Hudaýa şükür bagtly. Allah şükür baktı. Dogry. Soňky kaçan agladym? Son kere kaçan ağladım. Yadı başına var. Ýadyňa şonakmy? Yadı başına. Muman agladyňmy rödüň? Ağlarım. Yadı başına. Yani Hasan'da yadı başına. Allah alasyan. Allah alasma gidecek yerin var. Ýokmy? Gidecek yerin yok. Beni bulup görmedim ben aslında Çıkarıp benim o seni aklımdan Boyunu var benim o altında Koyverim o beni Gülälek häzir 1 minutyň dowamyny bary ýok howwa ýady ýok diýmeler. Sen taýynmy? Bolya taýyn. Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Wagt gitdi, sen toşun taýyn näme? Taýyn. Taýyn. En gowurýan soraglamaň biri özüň ýyldys hasaplaýanmy? Men aýga görýän. Ay gowurýan? Men dogryşdym dämi? Görýän, dogry eşitdiň. Ha, bolýan şey diýiň dowam edýär. Näçe ýaşyňda sen? Ýaş sorama tokgowy gyýdylardan, häme. Çeýlemi? Ýok. 1 minutyň dowamyny howwa ýady ýok diýmeler. Aň satjak. Süleýmanyň çaýla gitmeşek ýokdur. Taýyn bolsaň, wagt gitdi. Jügüňde pul bolmady güni boldumy? Boldy. Kän boldumy arasynda bolýadymy? Arasynda. Köplenç bolýar. Bolýa. Bolýar. Limon diýerligini iyi bilýän. İyi bilýän. Kynçylyk geçersiňmi ýa gönümi? Ay, kynçylyk geçirýän ýa-da. İýe. Alyp çykmasa däl. Alyp çykmasa da diyetaçy. Diýlem, saň inanyp bolýam. Elbette. Inanmaçy oglan dälsiňmi ýa? Elbette. Elbette. Ana bolýa. Çalaja xafnalyk bolýar. Sen sir saklap bilýän. Saklap bilýän. O saklap bilýän. O saklayan takdir.
Gaty? Gaty gowtakda. Döglanyň şulaýyň içindemi? May aýynyň olmasyna. Maýdam toşna. Mayda. Sen gysgançmy? Yok. Gaty jomar. Ýok, gaty jomardy. Salamu aleykum. Ayom dinle. Ýok. Süleyman, salamu aleykum. Wa aleykum. Bir minutun dowamynda bary howa ýa-da ýok diýmeler. Aň saçyk. Sen taýynmy? Düşündüm. Beter taýyn. Beter taýyn. Onda wagt gitdi. Wagt gitdiden. Awa. 1 minutdan. Awa. Meýe bolady. Ini bir minutga jekka. 45 sekunda baýany. Bon, bravo. Killa gelmeyecek bana. Yine 25 sekund var. Yani bana ideal ne canı var yani. 20 sekund var. Olmadı mı? O düşünmerden. Ya yine 15 sekund kaldı. Böyle gel ya. Ya bak bir ayla 7 6 5 4 Böyle ne yaptın bana? Balam ki çağış ana bak. Balam ki çağış mağdırın adından Sanca oğla çıklanğa qowca esecekler sowgat berdiler. Olayım 5 yaşında. Çim 2 yaşında. Yöne var atı ölümü. İkisem 7 yaşında yalar. Razmerlerle özün çözür onu. Patpısat sedin. Patpısatsa etmen görüyenler. Öyleyse diymeyin. Aylar gözlap ahiri tapdyk. 1 minutun dowamyna bary howa ýa-da ýok diýmeler. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Sen pula mätäşmi? Hiç saçın. Näme hiç saçan? Bolup görmedi. Pula mätäş däl ha? Bilirdim optum. Mätäşliňmi? Ha. Samratsan, şertimi aňsatjak. 1 minutun dowamyny howa ýa-da ýok diýmeler. Taýyn näme? Howa diýen ýa-da paka wagt gidenak, wagt indi gitdi. Sen otda haly men aýdym çyňmam. Ağlamayan aydım şey. Fikirlenip görmedim. Emmesi bilen aran gowa doğrudan Doğru. atnaşmaça däl. Katlaşmasa da. Özüň ýyly satapdaýan. Ortalık. Ortalyk. Tamam. Owa diýdiň ha. Yar yardan ayrı düştü, can candan ayrı düştü. Gel gör içim yanıp pişti. Neylerim. Garhaçan bugün toýlugyna görüşdik diýeleme. 1 minutun dowamyna bary howa ýa-da ýok diýmeler. Iki ranjak söz gaýtalamalar. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Nesire anan ýaňmy? Anan ya. Matematika bilen näle aran? Owmy? Owy. Owa ha? 4-5 4-5 bilen ha? 4-5 bilen. Gawanjaň mam sen. Bawanjanlyk bar. Arasynda bolýa ha? Arasynda bolýa. İyi biçmek koyun. Emince bolýa. Ya bolýa. Bolýa. Paragat 1 minutun dowamyna bary howa ýa-da ýok diýmeler. Eýtgaç koyun. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Mundan bir projekt toyun köpelmegine täsir etdimi? Täsir etdi. Sen näçe ýaşynda? 34. Geljekde 30 ýaşamala. 30 ýaşaşymy. Dik bolsa. Ýaşyň ora meňdeýänmi? Meňdeýänmi? Meňde diýerlermi? Meňdeden otlar. Gaýtdylar gaýtalamalar esasan. Şoý tany daýy niyet. Ya orta bolan. Orta bolan. Näme bu? Solar aýtmalar, aýtmalar. Owa, solar aýtmalar. Owa, solar aýtmalar. 1 minutun dowamyna bary ýogy howa ýa-da ýok diýmeler. Iki tanjak söz gaýtalamalar. Taýynmy? Wagt gitdi. Wagt gitdi. Taýynam sen? Taýyn. Taýyn. Pul bermejek bol birini ýalan sözak gördüňmi? Hiç saçın. Hiç saçan ýalan sözak göramok ha? Hiç saçın. Hiç saçan. Etmerini eden hereketleň boldymy? Olan yer var mı? Bolan ýer bol ha? Ha ýa dollar daway dowam edýär. Iň agyr soraglaň bir özüň ýyllyk hatapdaýan. Hataplayan yer mi var? Hataplamayan yer mi? Köplenç hatapdaýanmy?
Bolyan yerler var. Söyle. Devam ediyat. Çay içip gördün küçükken. Çay. Ay, çay içem o. Çay içmek. Kofe. Kofe adam içer. Ona mı param o? Yürüp biliyor musun suda? Bolon yerler var. Yüz bilmeyen yerler var. Yüz bilmeyen yerler var. Allah çekelim. Ne yaşasın da sen? Ben mi? 29. 29. Toşla 29. Doğrusu 29 da. Toşla. Birinci yeňijimiz. Her haçan tuğlama bugün toyluğunla görüştük. Şertim 1 minutun dowamyny howwa ýady ýok diýmeler. Aň tatjak şulaýyn. Sen taýynmy? Elbetde. Taýyn bolsoň wagt gitdi. Şertine düşündüň dogry dämi? Düşünýän. Aň tatjakly? Elbetde. Düşünmezse de. Taş yaşamak kıyım Owa diýdi. Ne dip ýazylan geliniň ady telefonuň kontaktyna. Men gelin. Kontaktynda näme dip ýazylan? Edidim dip ýazylan ha. Menki de ady ýazylan. Sizinki de geliniňiziň tapagy ýok, söýgüliňiziň ady telefonuňyzda näme dip ýazylan? Kommentariýada belli. Ekitjan, bugün tuğlama iş üstünde görüştük. Häzir gysgaç oýun 1 minutyň dowamyna bary howwa ýady ýok diýmeli. Sen taýynmy? Taýyn. Taýýarlykly geldiň oýdýan ýani sen ha? Ay, taýýarlyk diýsem bolýar. Bolýar. Onna wagt gitdi. Ilki bilen bir haýsözler gaýtalamalar, şolar ýatda keçeli. Aýtdyň aýa. Howwa ýady ýok, dogry-da? Şolaydy. Dowam edýär. İçkin gurrunlar halaýan. Halaýan. Halamayan gurrunlaňam. Bar. Ýatla keçibilermi? Ay geçip durmam. Gerek gäle. Futbol halaýan. Halamak. Nämeden gorkýan? Ay korkunç zatlardan. Gorkunç zatlardan? Korkunç zatlar. Näçe ýaşyňda sen? Men aýdaýynmy? Ay aýtsan kimde? Geçäýli. Geçelimi? Geçeli. Gitmeli toyuň andan çykarp gördüňmi? Çıkar koramak. Çykarp göreňok. Koramak. Gowdala, O däl çıkartın. alalasyan. Durmuşdan ýykylyp gördüňmi? Koramak. Gerek gäle. Gerekli. Neden bulup yör, birbirini anlap yör. Howa täzir 1 minutyň dowamyna bary howwa ýady ýok diýmeler. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsoň wagt gitdi. Iň agyr soraglaryň biri, sen özüň ýyllyk hasaplaýanmy? Yıllygyň jigtime bile. Jogaby beret. Sen wagtda halamayan aýdymçyň barmy? Aýdaýyn. Aýtdan gowy. Sungodun halap, özün halamayan. Ter sungodu var. Özün halap. Ay bu. Ýaltam sen. Çalara. Öýgi jaýalyp gördüňmi? Gördüm. Özüň anamly bolup men bagtly diýip bilýänmi? Allah şükür diýilýär. Banany ýemekden ýuwýanmy? Ya yükleren. Sen öýlenenmi wapşeta? Dağına mı? Şundanam. Sonra. Özüň ötür iň gowgunyňy. Getirdiňmi? Getirdim. Gitmeli toyuň ýatdan çykarp gördüňmi? Şola boldy. Arasyna bolýar. Bolya. Onu yeňjebi. İkinji bayramymyzyň eýesi onam nesip bolsa 2 günden kubogyn gowşurýar kuwatsany. Durdy, tuğlama bugün toýlugyna görüşdik. Görüşmeli kommentariýlarda dolup gitdi. 1 minutyň dowamyna bary howwa ýady ýok diýmeler. Sen taýynmy? Düşündüm. Dogry dämi? Düşündüm. Boldy. Düşünden bolsaň wagt gitdi. Bir hepde suwuşmadyk bunyň boldymy? Bunda duruşýar. Tuğlama. Muskantdan bilen dawa bolup gördümi? Boldy. Arasyna bolýar ha? Bolýar. Futbol halaýanmy? Halaýan. Aýt bale dediň, aýt komanda bale dediň? Şo Real Madrid. Real Madridmi? Real Madrid. Toýdan her paýsyny gaýtyp gördüňmi? Toýdan yer paýsyny gaýdyp gördüm.
Ay, tutmalıyız şu marda. Öyle mi? Defa beriyalım. Hoşna. Koçlu. Kapil kan var mı? Kapil kan var. Öğrenişin tüyan mı? Tıyan. İtlerini beden hareketlen oldu mu? Etmerli beden hareketim oldu mu? Bol tıyan taçılık. Ay sözler kaytılım allalli. Biliyan eten. Ne mesela? Ova yok. Fingali ovudun terini görmedim men ömrüme. Bir minutun dowamında howwa ýady ýok diýmeler. Aň saçak iki tanjak söz gaýtylym allar. Sen taýynmy? Taýyn bolsaň. Wagt gitdi. Abede çenle ýatýanlardan sen? Elbette. Gow ýatýan ha? Elbette. Bank satyn alyp bolýarmy? Nämen bagty? Bank tawa. Bolanak. Bolanak ha? Bolanak. Surat çekip bilýärmi? Çeki bilýän. Maşgalan söýýärmi? Söýän. Adyň Mahartan maşdy ha? Конечно. Şun adyň wan pasport noýadyň. Pasportnoy adam. Awa. Davay. Bol bilmez. Bol bilenakmy? Yok. Seni mente görmek istemedim men seni. Unutmalıyım edip senlik için girdimi. Şeýhunjan bugun tüweleme toýlugyna görüşdik. Şertime aň satjak. Bary ýogy 1 minutyň dowamyna howwa ýady ýok diýmeler. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Men gowy ýan soraglam maş aýdymçylary berýän. Sen özüň ýyllyk hataplaýanmy? Ýyllyk hataplama. Ýyllyk hataplaňa ha? Ýyllyk hataplama. Dowam edýät. Şular kimdir birini ýatlaýanmy? Ýatlaýan. Gowlukdamy ýa? Gowlukda ýatlaýan. Şeýlemi? Ýatlaýan. Köp adamlar anany bilýän. Anan ýadym innen anamak. Anany ha? Anamak. Itnernip eden hareketlen boldymy? Etmernip eden hareketlen bolly. Arasynda bolýa ha? Bolýa. Tıpýamy. Elbette. Elbette. Ul kowşgeýän. Ol koşýamak kiçi. Kiçigeýän. Standart. Standart? Ýüregiň sen. Ýüregim gysanok, Hudaýa şükür. Sanok ha? İşlesen gysanok ýüregim. Wagt bolsa sanok, boş wagt tapsaň gysya. Boş wagt tapsaň gysanok etme işlerken şu boş wagta neme edip görüşmeli ol adamlar bilen bada. Oo, bolly. Yürü gidelim aşkın şerabından içelim. Resulcan, şertim şeýle. 1 minutyň dowamyna aň saçak şulaýyn ha. 1 minutyň dowamyna howwa ýady ýok diýmeler. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň, taýyn bolsaň wagt gitdi. Sen gawanjaňmy? Bol bilen. Ýok, gawanjaňmy? Gawanjaň däl. Däl. O şey diýdi. Gıtgançmy? Kıskanç. Gıtganç. Bey, şunu şey dedim diýip ökünip gören ýerim boldumy? Ökünüp gören yerim bolmady. Hiç ýyl bolmady ha? Hiç ýyly. Hudaýa şükür şuna dowam eden işiň özüňe gowy. Gowy. Lalaşýan. Alalaşan o. Seni yakar yüreğimde seni almak için ben içimde tülker. Şertim 1 minutyň dowamyna howwa ýady ýok diýmeler. Aň satjak. Sen taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Wagt gidenler sen toşa taýyn ha? Taýyn. Taýyn. Üý eşiginde toý soğuk gördüňmi? Ay gop bilen Soğuk gördüňmi, soğuk görmediňmi? gördüm. Soğuk gördüň. Meni yadımdan çıkaran özüm, beni söydürüp son yakanamadım. Şertim 1 minutyň dowamyna howwa ýady ýok diýmeler. Iki tanjak söz gaýtylmalar. Sen taýynmy? Awa. Taýyn. Pakara wagt giden o howwaň kabul edemek. Wagt inni gitdi. Wagt giden toşa taýyn ha? Öz doglunyň belleýänmi? Käwa. Köplenç belleýänmi ýa kämahalmy? Kämakal. Kämahal ha? Dogry. Taňa da gowy ýa soraglam ýerin beren köpçülik taňa näme öwretdi? Köpçülük. Hawa öğretja. İşlemäne. Awa işte. Ama boy bebek maskara
bilmeýär diýler. Janyň sagmy. Şerti maňsatçyk 1 minutyň dowamyny howwa ýa-da ýok diýmeler. Iki sanjak söz gaýtalamalar. Sen taýynmy? Düşündüm tayin. Taýyn bolsaň utsaň howwa dama. Wagt gitdi. Wagt gidenler sen toşu taýynam. Tayin. Taýyn. Sana köpçülik näme öwretdi? Özüme gowalyp barmany öwretdi. Medeniyete öwretdi, ha? Hawa. Bilýän ýöni çürüçüler arsız, aýdymlarym kançyl, hani öňkü sansıl, elim almaýanlar tapýaýyny meni jaňsyl, berde bolsun bular nädip kalsyn. 1 minutyň dowamyny howwa ýa-da ýok diýmeler. Ikiňizden biriňiz howwa ýa-da ýok diýseňiz tutulýansaňyz, siz taýynmy? Tayin. Tayin. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Bir özüňiz bilen tanışydyň. Men mekan, benim meylis. Meylis mekan. Edilöre. Edilöre. Dowam edýär. Arasynda bir dawalaş gördüňizmi siz? Hawa jedeleşýän ellemez bolýar. Aýr gitdi. Bahar bugun tuwalama toýlugyna görüşdik. Şerti maňsatçyk 1 minutyň dowamyny howwa ýa-da ýok diýmeler. Sen taýynmy? Taýynrak. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Köp adamlar inanyp bilýärmi? Hemme adam inanyp bolanok. Ananyp bolanok. Inanyp bolanok. Iň ýakyn adamyň kim? Maşgalam. Maşgalam? Hawa. Iň ýakyn adamdy Baharyň maşgalasy. Berhan, tuwalama bugun gepleşiňiz bilen awat geldik. 1 minutyň dowamyna bary howwa ýa-da ýok diýmeler. Ansatçyk. Sen taýynmy? Tayin. Taýyn bolsaň wagt gitdi, wagt gidenler sen toşun taýynnamy? Tayin. Tayin. Ulkowşga ýaňmy kiçi? 41. 41 mi? 41. 41. Sadra çalp bilýärmi? İyi mi naýsy? Gitara. Çalýan. O çalýanmy? Çalýan. Ýaşy ýagda halaýanmy? Halaýan. Wagt kän saklaýanyň duýýarmyşmy? Duýýan. Maşy türp bilýärmi? Bilýän. O bir sorak beren. Öýe şegine toý soňup gördüňmi? Wagt gidýär, bol. Elbetde. Soňup gördüň. Hawa. Uy. Bäwil 1 minutyň dowamyna bary howwa ýa-da ýok diýmeler. Ansatçyk sen taýynmy? Tayin. Taýyn bolsaň wagt gitdi. Sen toşun taýynam wagt gidenler. Tayin. Taýyn. Gawanjaňmy sen? Çalarak. Çalarakmy? Çalarak. Çalarak. Şunu şeysedim diýip ökünüp gören ýeriň boldymy? Boldy. Arasynda bolýar, ha? Boldy. Bolýar. Aýdym diňläp aglak gördüňmi? Aglak gören ok, ha? Yok. Bir minutyň dowamyna howwa ýa-da ýok diýmeler. Bary kısaca söz gaýtalamalar. Şertimde düşdükmi? Bolýar. Ýa-ni taýyn edýän tuwalym. Onda wagt gitdi. Ady kim? Nurana. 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 Oturan ýermi neresi? Aşgabat mol. Aşgabat mol? Aşgabat hipermarket. Aşgabat hipermarket. Dowam edýär. Sen näçe ýaşynda Nurana? 20. 20? 20. 20. 20. 20. Ha, onda gelecekde 20 bolmaly ha? Hawa. Oh,